بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى بغشك درسمز تذكر شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله نواقض الإسلام دي انقطاعنا أتقلمته. Peygamber okuduk Şeyh Fevzan hafizahullah'ın açıklamasını bu kadar Muhammed ibn Abdullah rahimahullah'ın şu Nevakidul İslam diyen kitabının dini bozayan amallar, İslam bozayan zatlar diyen kitabını koyaz. Kimin açıklaması olan Süleyman Nasır ibn Abdullah el-Alwan diyen Saudiyan ulemalarının bir açıklaması. Elimizdeki kitabın 6. çapı. Bu kitap bir de hemen uğraşacak oluyor. Qiyis qaça barki sözlemem muhafa söz başı. Yani hemen malum her bir avadatın emele gelmekliği üçün ve kavul olmaklığı üçün talep edilen amallan, şertlen bar boluşu alıp şu avadatı bozayan amallar hem ba. O hem malum var. Şuat bir adam namaz okuyacak olsa hükmani surette şunun namazında neme secde olmalı, ruku olmalı, eglim qalım olmalı, oqolmalı, süreler olmalı. Ve edilen ki eglim qalımda namazın kabul olmaklığı üçün näme talep edilen şertler olmalı. Sen təratin olmalı, üstü başın bedenin arasında olmalı, kıbla bakmalı. Yani şu zatlar edil şoň alıp namaz ibadatını näme bozayan zatlardan hem sen Allahu ekber dip namaza gireninden ta esselamu aleykum ve rahmetullah dip eline salam verip çıkyançan namazını bozayan zatlardan sen saklanmalı. Yani şu namazını bozayan zatlara näme diýilýär? Mubtilat es-salat diýilýär. Namazını bozayan zatlar. Edil agdy bekleyen adamyň hem agdy beklemekligi näme rodasy kabul boljak bolsa hukmani suratda orada aýynda bolmaly. Dogry-damy? Ödem ýerdenen akşama çenni bolmaly. Ve şu sanada näme şol adamyň rodasy kabul boljak bolsa şu agdy beklep açýan wagtyna çenni rodasyn bozayan zatlardan saklanmaly. Rodaň bozayan zatlara näme diýilýär? Mufsidat el-siyam diýilýär. Rodaňy fesada çykaran, rodaňy näme batyla çykarýanlar. Edil şoň alyk bir adam musulman boljak bolsa da hükmani suratda näme bunyň musulman bolmaklygy üçün gerekli bolan sözi diýmeli we hükmani suratda musulman bolmaklygy üçün käbir inançlar kalbyna götermeli bolýar we hükmani suratda da beden agdalar bilen käbir amallar etmeli bolýar. Indi şu bir adamyň musulman bolmaklygy üçün dil üstünde, kalby üstünde, beden agdalar üstünde edilmeli amallarna näme diýilýär? Rukun diýilýär. Şunuňmy? Rukun, iman rukunu diýilýär. Şunuňmy? Bir adam musulman boljak bolsa, küfürden saýlanyp İslam'a girecek bolsa, bir adamyň hakynda 3 zat tapylmaly. Rukun tapylmaly, soň şerti tapylmaly we şul adam ölüýünçe imanını bozayan zatlardan saklanmaly. Edilýän zat we saklanýan zat tapylmaly şularda. Edilýän zat bolmaly şul adamda we edilmeýän zat bolmaly. Edilýän zat ýani rukunlary we şertler berja edilen bolmaly. Bir adam musulman boljak bolsa, we şu zatda da näme imanyny, islamyny bozmajak bolsa, täzeden küfre dolanmajak bolsa, hukmani suratda edilmeýän zatlar bolmaly. Edilmeýän zatlarym, ýani sen küfre çykarýan sözler diýmeller. Käbir küfre çykarýan sözler var, sen şonu diýmeller. Käbir sen näme küfre çykaran amallar var, sen şonu etmeller. Käbir küfre çykarýan inançlar var, sen şu zatlara inanmallar. Şunuňmy? Şu kitap bize şu zat uğraşjak bolýar.
Fıkh kitaplar bize näme öğretiyor? Namazyny bozayan zatlar öğretiyor. Rozany bozayan zatlar öğretiyor. Hajyny bozayan zatlar öğretiyor. Bu tawhid kitabı näme öğretiyor bize? İmanyny bozayan zatlar öğretiyor. Şoň üçin bu ilim ösürüp aýtdygymyzda ağzından bir 200 ýyllar bolandyr. Okudylýan ilim däl. Düşündiňmi? Şu ilmiň musulmanlaryň arasyndan aýrylanyna 200 ýyllar bolandyr. Pesinden, düşündiňmi? 200 ýylyň näme içinde birinji täzeden şu ilmi direldi. Musulmanlara näme namazyny bozayan zatlaryň bar bolşalyk, imanyny bozayan zatlaryň badygyny ünsün çeken şu ilmi täzeden direlden kim? Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah. 300 ýyl mundan öň. 300 ýyl mundan öň. Musulmanlar näme üçin şu hala düşdi? Musulmanlar näme hemme awadatyny bozayan amallardan saklandylar, emma imanlaryny, islamlaryny bozayan amallardan saklanmadylar. Namaza koyan adam näme? Namaza girenden soň çykýança ýel çykaranak, ullun kiçden meýdan edenak, hapa söwünenak, namazyň içinden artık edilmeli hareketler edenak, sagına çepine garanjaklanak. Näme üçin? Buňa öwredildi. Düşündiňmi? Sen namaza kanda, namazyň kabul boljak bol. Şu zatlar etmeliler diýildi. Düşündiňmi? Hatta biz taraplar näme? Bir asar gowrak kommunizm eline tebriýe gördi. Agyzy bekleýän ilimsizem bolsa, namaza komaýan bolsa, agyzy bekleýänden soň açýança nahar ýanak, suw içenak. Näme üçin? Buňa öwredildi. Birden iýsen işden şu agyzy bekle halynda. Seniň näme rozan puja çykýar diýildi. Emma gynan sagam şu döwür. Näme? Biz taraplarda öňe besen adamlar gurruny dällanym, ilmiň ulamalaryň bar ýerine, arab ülkelerinde näme öňe besen käbir alim talip diýilýän zatlar, imanyny bozayan zatlar bilen aklar. Düşündiňmi? Şoň üçin musulmanlar şu harlygyna, zelilligine düşdiler. Näme üçin? Köp musulmanyň iman, islam bozuldy we özlerim imanlarynyň, islamlarynyň bozulyanyny bilen aklar, bilýänlerim näme ya şahsi bahwit üçin ya da başga bahwitler üçin näme aýdyp bilen aklar, äşkar edip bilen aklar. Şoň üçin biz näme hakyky islamyň gaýdyp gelmekligine, musulmanlaryň güýjüniň, kuwatynyň näme dolanyp gelmekligine, dolanyp gelmekligine isteýän, hewesleýän, arzulaýan talip ilmer, dawatçylar, ulamalar näme etmeli? Hökmani surda şu ilmi täzeden öwretmeli, şu ilmi direltmeli, ýaýratmaly. Öňümizden çykan musulmana aýtmaly. Seniň namazyň bozayan amallaryň bar bolşalyk, ey musulman, seniň imanyny bozayan amallar bar diýmeli. Seniň rozanyny bozayan amallar bar bolşalyk, ey musulman, seniň näme islamyny bozayan amallar bar diýmeli. Şu kitaby biz bir gedekden 10 gedek okasagam az, düşündiňmi? Diňe bir ýurtda okalanlar bütün islam dünýäsini okadylsa da az, düşündiňmi? Aslında şu kitap, şu ilim hiç musulmanyň ýanynyň aýrylmaly däl. Şu ilim her bir musulmanyň ýanyna birinji derejede bilinmeli ilimden biri bolup durýar. Näme üçin? Sebäp diýsen, şu ilim sen bilmeseň, sen imanyny gorap bileňä. Şunuňmy? Onu musulmanyň iň gymmat nepisi zady, malymy, janymy, bala çagasy ya imany. Musulmanyň iň gymmat zady näme? Şu her bir musulman malyny goramak üçin puly ýogum, näme? Zady ýogum, barly edip, ondan bunan qarz gowurdalyp seyf edinýär. Dogry däme? Varata gurdurýar, gulp goýýar, açar goýýar, aryn namysyny goramaklyk üçin, janyny goramak üçin esbablaryny tutýar. Emma imanyny goramaklyk üçin esbablaryny tutanok. Emma hakykatda ýanky adamyň elindäki bar nepislikleriniň näme iň gymmatyna seresek imany, iman waýlykdan, islam waýlykdan ýokarda näme baýlyk ýok sende. Çağana mitse näme sen cennetten mahrum bolup bileňä. Malyň ise de cennetten mahrum bolaňok. Emma sen imanyň ise sen cennetten mahrum bolýar. Şoň üçin her bir adam öz elindäki, ýani her bir musulman öz elindäki nepislik bilen näme gymmatyny gadyryny bilip başarmaly. Men malymma, men oglumma, men gyýdymma, men imanymma. Şu zatlaryň haýsy maňa eziz bolmaly. Şu zatlaryň haýsyny men beter goramaly. Şu zatyň musulman näme kulkuluna düşmeli, biljek bolmaly. Her bir musulmanyň iň esasy goramaly gymmatly nepisi onuň imany, onuň islamy. Onu biziň iň gymmatly nepis goramaly zadymyz. Näme imanymyz, islamymyz borjak bolsa, bolýan bolsa onu biz birinji bilen näme malymyzy goraýan zatlaryň näme uğruna çykmalylar. Birinji bilen biziň janymyzy, namysymyzy goraýan zatlaryň uğruna çykmalylar. Biz birinji bilen imanymyzy goraýan zatlaryň uğruna çykmaly. Imanymyzy gorajak bolsa, şu biziň imanymyza howp hatar näme abanýan, biziň imanymyzy bozubiljek zatlary näme etmeli, öwrenmeli, şu zatlardan saklanar ýala.
Şoň üçin İslamda ilim näme iki görnüşli bolýar. Bir ilim alynýar etmeklik üçin. Yani bir zat öwrenilýär etmeklik üçin, bir zat öwrenilýär gaýtmaklyk üçin. Şunu namazy öwrenýär etmeklik üçin. Aragyň wagtlaryny öwrenýär, aragy tanamany öwrenýär, görüp gaýtmaklyk üçin. Şunuňmy? Şoň üçin öňe bir şahir näme diýär? Araftu şerra la liş-şerri, walakin litawaqqihi diýär. Näme yaman işler, şer işler öwrendim diýär, etmek üçin öňümden çykdy, tanap näme saklanmaklyk üçin. Şoň üçin iň akylly sahabalardan biri kim bolan? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırrının ayetip laqab alan. Kim? Huzeyfe radıyallahu anhu. Näme diýär? Kânen nâsu yes'alûna Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme anil hayri diýär. Ve kuntu es'aluhu anil-şerri la liş-şerri mahafete en yudrikeni. Hemme adamlar näme diýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden sagawy işleri, hayri işler sorardylar diýär. Emma men şer işler sorardım etmek üçin näle öňümden çykdy tanap gaýtmaklyk üçin. Şoň şu köp adam pikir etýär näme akylly adam diňe gowyny öwrenýän adam pikir gowyny öwrenýän adam diýär. Ýok, olam bir akyllyň görnüşi. Ýöne ol hakyky akylly adamlar. Akylly adam ikisine öwrenýän. Şunuň akylly adam ikisine öwrenýän. Akylly adam diňe gowyny öwretýänler. Akylly adam diňe yaman öwrenýänler. Akylly adam ikisinem öwrenýär we ikisinem öwretýär we ikisinem ýerine ýetiren akylly adam şu. Şunuň käbir adam pikir etýär. Diňe şu gowluga dawat etýär. Näme etýär? Kufur, şirk meselelerini gurlanak. Gowy adam diýär. Akylly ulama. Näme da'watyň hikmetini bilýär diýerler. Şunuňmy? Yo, o akylly däl. Şunuň. Olam näme? O akylly dolu, kämillik derejesine ýetmedik adam. Hakyky akylly adam, hakyky akylly dawatçy adamlar ikisini bilelikde öğretmeli. Hakam öğretmeli. Adamlar ederler ýalak we näme? Yamana öğretmeli, tanatmaly adamlar gaýdar ýalak. Muhammed Allah Teala näme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ummatyn öwrende diňe hayri öwredenler üçin öwmedi. Ede diňe yamanlykdan gaýtaranlar üçin öwmedi. Muhammed ummaty şu ikisini jemledi. Şunu Muhammed ummaty beýleki ummatlardan aýratynlardan näme Muhammed ummaty hayri öwredişi ýalak şo faryna yamandan hem gaýtarady. Şoň Peygamberimiz Allah Teala näme Kur'an-ı Kerimde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ummatyny öwüp näme diýär? Näme diýär? Kuntum hayra ummetin ukhrijat lin-nas diýär. Yani siz ey Muhammed ummaty diye ummatlaryň içinde en hayırlı ummat edip sizi seçip saýlap aldım diye. Näme üçin? Yani yatıp kazandıkmı biz bu hayırlygy? İzinden Allah Teala wasfyny aýtdy, sebäbini aýtdy. Näme sebäpden Allah Teala ummatlaryň içinde şu ummaty seçip aldy, saýlap aldy? Kuntum hayra ummetin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf. Yani siz hemme gowluklary etýäňiz we öwretýäňiz we tenhawna anil munkar we näme munkar işlerden yaman işlerden hem gaýtarýaňyz diýen. Şu iki sıfat bize näme mahsus sıfat bolanlygy üçin Allah Teala näme şu ummaty hemme ummatlaryň içinde näme seçip saýlap en hayırlı ummat etdi. We näme sebäpden şu ummata ýankyzat mahsus sıfat boldy izinden aýtdy Allah Teala tu'minuna billahi. Şunu siz Allah iman etýäňiz diye. Öňkü ummatlara iman etdi. İmanyň hem derejesi var. Yani şu ummatın imanı öňkü ummatlaryň imanyndan deňäňde näme? Bizinki hemme ummatlaryň imanyndan artyk gelýär. Şoň Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Siz insanky ummat ugradylmakda diýär we en birinji ummat cennete girmeklikde diýär. Şunuňmy? Musa, İsa, İbrahim hemme peygamberlerin ummaty şu Muhammed ummatyndan öňde ötdi, dogry-dämi? Emma olar öňde ötenem bolsa biz insan ummadan bolsak cennetde birinji girjek ummat näme biziň ummatymyz. Näme üçin Allah Taala bu Muhammed ummatyna beýle aýratynlygyny berdi? Desem bu Muhammed ummatyna beýleki ummatlardan aýratynlyklary bar. Şu aýratynlyklardan biri näme? Hayry öwredişleri ýalak şo babatda şerem öwretýärdi Muhammed ummaty. Diňe hayry bilmeklik bilen şäklenen atdy, yamanan bilýärdi. Şunun we etýärdi gowyny we gaýtýärdi näme yamandan. Şoň şu näme diýdi? Kuntum ta'muruna näme kuntum hayra ummetin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi we tenhawna 'anil munkari we tu'minuna billah. Yani näme şun Muhammed ummatyna ýanky häsiýet mahsus boldy sebäp diýen sizin iman edişiňiz näme gaty gaýym diýär Allah Taala. Şoň üçin ýanky nawaqidul iman, imany bolýan, islamy bolýan zatlar hökmani suratda biz näme okman okamaly. Şu ilim diňe bir näme talip ilmden arasynda bolmalydy. Haçanna biz bir ilmi hökmani suratda bilmeli diýemizde hem şu hökman sözi wajib sözüni içine alýar. Hökman sözi näme farz sözüniň manysini berýär. Eýem düşünmeli şu okulyan ilmi, şu imany bolýan zatlar, islam bolýan zatlary
Prezidentden başlap iň pes gatlakdaky adama çenni bilmeli. Çopanam bilmeli. Yani kim musulman bolsa şo bilmeli, düşündüňmi? Yani prezident musulman bolsa şo da hökman biläýmeli. Bankda işleyen musulman boldum şo da biläýmeli. Çopan musulman niýem öýde şo da biläýmeli. Daýhan öýdüne musulman niýemi şo da biläýmeli. Sebäp bilen imanly ilýanlar pes gatlanky bozulup, yani ýokarky gatlankam näme bozulmandyr ya oňalykda. Näme zat imany bozýan bolsa, haýsy gatlykda bolaýsyn şoň imany şo zady bozýar. Şoň üçin bu ilim hökmanlyligi yani hemme gatlaklaky adamlara näme part. Her bir adam özüne musulman näme şonuň jinsyna, şonuň reňkine, şonuň wezipesine gatlagyna baýlygyna garamazdan şol adam hökmani suratda näme imanyny bozýan zatlary öwrenmeli. Näme üçin? Etmesizlik üçin. Şundan. Käbir ilmi öwrenýäs etmeklik üçin, emma bu ilmi öwrenýäs etmesizlik üçin. Şundan. Käbir adam pikir etýär, öwrenilýän ilimden hemmesi edilmeklik üçin öwrenilýänler etýär. Ýok. Öwrenilýän ilimden käbir edilmeklik üçin öwrenilýär. Öwrenilýän ilimden käbirem edilmesizlik üçin, ýeriň üzünden ýok bolup gitmeklik üçin öwrenilýär. Şu zatlara biz näme hökmani suratda dogry düşünmeli. Şoň üçin haqiqi selef aqidetine çağıran adam, haqiqi ehli sünnet vel cemaatın itiqadına çağıran adam sinlan. Dine tevhide çağırya, şirkten qaytarana. Şo selef yoluna çağırana. Öbün selefe yönködü, ehli sünnet vel cemaatı yönködü de şol adam näme alıp baryan dağwatı dogry däl. Alıp baryan dağwatı dogry däl. Dine tevhide çağırya, ay şirk baryaka öwrenerler da diýär. Şunu ýa bu adam çağıryan dağwatynyň näme qadryny bilmedik. Özüni kime yönköýär? Haýsy menheje, haýsy mezhebe yönköýär? Özüni yönköýän mezhebiniň hakykatyny we näme aýratyndan bilmedik adam. Edil şoňa. Dine küfür meselesini gurladyp, näme şirk meselesini gurlap, iman meselesini bir gyra goýan adam, olam dogry dağwat meselesini bilmedik adam. Şoň üçin biz näme selef salyhyň ýolyna ödümidi ýönköýänler. Ahli sünnet vel cemaat mezhebine ödümidi ýönköýän ulam adamlar hökmani suratda näme Allah Taala Muhammed ümmetini näme wasflar bilen wasflanmalsa, näme aýratynlyklar bilen näme agzan bolsa, şo wasf bizde tapylmaly we şo aýratynlyklar bizde bolmaly. Şu wasfam näme kuntum ta'nama ta'muruna bil ma'ruf we tenhauna 'anil munkar. Emma gowluklar öwrederdiniz, aýdardynız diýe we hemme yamanlardan munkar bet fahişe işlerden näme gaýtalardynız diýe. Şoň üçin biz la ilaha illallah wagtynda bir kitabalykmy izinden hökmani suratda näme şu imanyny bozýan zatlaram almaly. Hökmani suratda. Halal öwrenlikmi hökmani suratda haram zatlaram öwrenmeli. Şunukmy? Haky öwrenlikmi hökmani suratda batylam öwrenmeli. Ýene näme haqa degişli, halala degişli, imana degişli zatlar öwrenýär etmeklik üçin. Harama degişli, küfre degişli, şirke degişli zatlar öwrenýär we öwretýär. Şo zatdan näme gaýtmaklyk üçin, saklanmaklyk üçin. Ýöne gynansa näme köpçülüklerin adamlar näme ýanyna baryp namazyň bozulýan zatlaryny gurrun bersen kabul etýärler. Dogry dämi? Rozany bozýan zatlar gurrun bersen ilmsizam bolsa, entek dinden hiç zat bilmeýänem bolsa, şu wagt gudurjak bolýan namazy, birinji namazy bolsa da, şu zatlar namazyň bozýandyr desen kabul etýär. Emma iman meselesine galanda doktoram bolsa, 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl okap berenem bolsa, şu da sen imanyň bozýar diýen o kabul edenä. Näme üçin? O kabilmedigi. Şu tawhide düşünmedigi şol adamyny, düşündiňmi? Tawhide şirke küfre düşünmedikligi, düşündiňmi? Olar pikir etýär, näme İslam'a girmek ansat, küfre girmeklik kıyındır öýtýär. Ýok. İslam'a girmek kıyın, küfre girmek ansat. Şu köp oglandan sorak görün, İslam'a girmek ansat mı, küfre diýsen İslam'a girmek ansat diýär. Ýok. İslam'a girmek kıyın. Şunun İslam'a girmek üçin giden şertlary bar. İslam'a girmeklik üçin tapylmaly ruknlary bar. Sen kelimäni çöwüräňsen ölünçe, sen hökmani suratda näme saklanmaly sözleň bar, saklanmaly amallaň bar. Şu sözleň ya käbir amallaň birini etdiň sen dinden çykan. Ama küfre girmeklik üçin yekece söz yeterli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen cihada baryan sahabalar näme la ta'tadiru faqat kafartum. Näme bir söz diýdi, yekece küfür söz diýdiler, dinden çykdylar. Kimdiler? Peygamberimiziň terbiýesini gören. Peygamberimiziň bile goşunyny ödem cihada islam eretmeklik üçin barýarlar. Ýöne ýol kesmeklik üçin näme bir küfür söz diýdiler. Gönü näme dinden çykdylar. Kafir bolmak, dinden çykmak ansat. Şunmy? Emma İslam'a girmeklik näme kıyın. Beýdiýän on kafir adam kabul etmejek bolýar. Şoň üçin kabul etmejeklere başga mysal berýär. Bir zat gurmak ansatmy, ýykmak ansat? Ýykmak ansat o. Şundyňmy? Emma şuňalyk zatlar aýtýan o te gaplardan başga bir mysal berýänçen al bilen aklar.
Bolya İslam'a girmeklik näme küfre girmekden kıyınlygyny kabul etmeýän başga mysal berýär. Gurmagan satmy yıkmak diýen bolan, yıkmagan sat. Yani şu jaý gözüňe getir. Şunu yıkmagan satmy gurmagan sat. Yıkmagan sat. Şutak getirip bir bomba goýan ýarlygan kül etýär, uny edip berýär. Emma boş meýdançaň ýanyna bar bir bomba ýarynda ullokan minara gelýär, ullokan bir jaý gurulýarmy? Jaý gurulanok. Edil şoňalyk dünýäwi zatlarda da näme gurmakdan yıkmagan sat bolýar. İman meselesi hem şoňalyk. Şunun iman meselesi hem gurmakdan yıkmagan sat. Musulman bolmakdan kafir bolmak ansat. Edil şoňalyk namazy mysal alaly. Bir adam näme etdi? Täret aldy. Namaza kojak boldy, bir topar zatar etmeli dogam. Kawla bakmaly, üssü, başy, bedeni, namaza kojak ýeri arasynda bolmaly. Egilim, galym, secde hemme zatlar bolmaly. Yani kenda. Indi hemme zat tapylandan soň namazda durka, ýene ýel jagaş çykyp gitdi. Bozulýan namaz bozulanyk. Ýene ýel jagaş. Görýärmi, namazyny bozmagan zat eken, namaza girmeklikden, namazy okamaklıkdan. Şoň üçin näme iman kıyın. İman ansattyr öýtmeler. Şoň üçin Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme de istaînu bis-sabri was-salat. Ya musulmanlara näme pent berýär Allah Taala. Musulmanyň boynuna musibetler inenne näme etmeli? Sabır edin diye. Namaz okan diye. Sonra näme diye? Ve innaha lekabiratun illa alal khashin. Namaz okan, sabır edin üstüne musibet inenne diýsem, pikire daýman diye Allah Taala onu islan edebilýändir öýdüp diye. Yok. Innaha ýöne namaz okap sabır etmeklik. Näme agyr zatdyr diye. Kıyın zatdyr. Megerem khashiin. Megerem Allah'dan gorkýan adamlara yeňildir diye. Rahatdyr diye. Görýärmi? İman meselesi, ol agrasat, iman agrasat, iman näme kıyında, agırda. Megerem Allah'ın yeňillik eden adamlarına näme yeňil. Ve yana näme Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diye bu dinin tebigatyna inna sanulqi aleyka qawlan thaqila diye. Ey Muhammed diye biz sana agyr söz ugurdur diýen. Dinin agramma. Şoň üçin näme İslam'a girmekden küfre girmeklik näme ansat. Bir adam bir hereket edip goýberýär, dinden çykýar. Bir diýmesi söz diýse dinden çykýar. Şoň üçin biz oglanlar ýok mani suratda haqiqi öz dinimizde, imanymyzda namus etýän bolsak, namusymyzda degilmedi ýaly goraýan bolsak, malymyzda degilmedi ýaly goraýan bolsak, imanymyzda da şeytanlar tarapyndan, yani şeytan ýemizde iki toparyny gözüňe tutýar. Yani jinlan şeytan, insanlan şeytanı. Şeytanlar tarafından näme? Şu imanymyz da degilmedi ýaly biz hukmany suratda goranmaly. Emma imanymyzy goramaklyk üçin näil goramaly? Şu kitabyny öwretýän zatlaryny näme etmeliler. Şundanmy? Yani käbir kitabyny öwretýänler etmeli, bu kitabyny näme öwretýänler etmeliler. Näme üçin? Haçanda şu diýilýän zatlar etmesen sen imanyň goranýar. Birinji mesele şunu eden dinden çykýar diye sen etmesen dinden çykan. Etme şunu. Bu kitabyny öwretýän zatlarny etmeliler. Şoň üçin näme biz il namazy bolýan zatlary öwretýän bolsa, il rozany bolýan zatlary öwretýän bolsa biz näme etýär? Birinji bilen sen namazyň rozan kabul bolmaklygy üçin senin imanyň durus bolmaly. Şoň üçin sen namazyň rozan kabul bolar ýaly biz sen imanyny nädip goramaly? Şonu öwretýär. Düşündingmi? Biz diňe gowyny öwredemizde gatlaryň erbedem öwretýär. Ýöne gowyny etmek üçin erbedem näme gaýtmaklygy üçin öwrenýär. Bu koca kıtamıdan näme adi Nawaqid el-İslam. Musulmanyň islamyny, musulmanyň imanyny bozýan zatlar. Näçe bozýan amallar diýmeli. Sen diňe amallar imanyny bozýanda. Näme sözüm var, şunmy? Käbir inanjam var. Şoň üçin Nawaqid el-İslam. İslamy bozýan zatlar. Şu zatlaryň içinde bir adam götürmesiz inanjy, götürse de iman bozulýar. Mysal üçin bizim aslımız maymun diýse. Ya da yasama kanunlar Allah'ın hükmünün gowy diýen inanç götürse. Ya da näme ölen soň diýilmek ýok diýen inanç götürse. Şunmy? Ya da belli bir toparyň asly toprakdan olan asly nur diýse. Şunmy? Ya da belli bir jemaat näme istese İslam, istese Hristiyan, istese näme Ýewrey bolup bilýär. Ygtyqad etjek, kabul etjek zadyň öz saýla bile erki ihtiýary bar diýse. Bu inançlar näme bir adamyň dinden çykar. Edil şoňalyk näme? Yani kıyalık dinden çıkaryan seni inançdan bar bolşa käbir sözler var. Diýsem dinden çykýan. Mysal üçin Allah'dan gork, dowda wa cennet bar diýen näme diýerler? Bark gelen ma'my diýerler. Şu söz sen dinden çykarýar. Şunmy? Şu söz sen dinden çykarýar. Şunmy? Bark gelmeklik şertde. Şonu ýokdan bar eden Allah sana habar berdi. Şunmy? O bark geleninkiden hem Allah'ın habarı bizde has näme?
Yokorda duruyor. Yani ol halik ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir diye Allah Teala. Yaradan bilmez mi diye. Yani men haber ver oturuyor. Ne şu kavul edeni de. Men yarattım, men bilmesem kim bilýär diye Allah Teala. Allah Teala näme cenneti dowdaky yarattı, ölümü dirili yarattı. Şu zatlar yaradan Allah aýdy otur. Bizim ölüm soň diriljekmi de. Cennetin badygyna, dowdakyň badygyna. Şunu. Edil şoň alagam diniň üstünden bir gülse, şunuňmy? Ya bir musulmany görenne, musulmanyň üstünden gülse, sen sakalyňa, diniňe, hijabyňa, peýgamberiňe, peristelere, asmanyň kitaplaryň aýsam bolsa birine näme söz ýetirse, hapadan ya da gülküden. Hapa söz ýetirsin ya da näme gülkü hereketler ya sözler ýetirsin dinden çykar. Edil şoň alyk näme? Yarhamkallah amallaram dinden çykar. Mesela bir gabra secde etdi, bu secde etdi, düşündüňmi? Kur'an Allah'da zıngdy, depdi, şoň alyk zatlar etdi, düşündüňmi? Dinden çykar ya. Şoň şeýin oglanlar näme etmeli biz hukmani suratda näme imanyny, islamyň bolýan zatlar ýaýratmaly. Şu ilim hemme kişi etmeli. Käwadym pikir etýär, ýani şoň alyk ilimler diňe talipler, alimler gatlagyny okulmalydyr etýär, düşündüňmi? Dine talipler bilmeli, alimler bilmeli. Düşündüňmi? Yani ama adamdan, ilimsiz adamdan bilmeklik hükman däldir. Yok, bu ilim hemme şerik. Düşündüňmi? Desem iman dine talipler, alimler gatlagyna däl. İman musulmanyň hemme gatlagyna bar. Garybym musulmanyň garybamma, musulmanyň baýamma, musulmanyň çopanamma, musulmanyň dağda düzde ýaşaýan ýerler, merkezde şäher ýerlerde ýaşaýan ýerler bar. Musulmanyň her gatlaklaryna işleýänler bar wazipeleň. Şu musulmanyň hemme gatlagy bilmeli. Şoň üçin biz bu kitaby 1 gedek, 2 gedek, 3 gedek däl, 10 gedek okasak näme ýetene. Näme şu ýetene bilýärmi? Näme şu ýetene bilýärmi? Sebäpse musulmanyň sany näçe? Musulmanyň sany 1 milyar 250 milyon töwerek diýär. Musulmanyň sany 1 milyar 250 milyon töwerek diýär. Onça adamini şu ilim bilen sowatlatjak odan bir kere okanyň bilen ya okadanyň bilen ýetýärmi? Her owada bir molla okadanyna ýetenä. Şunuňmy? Yani 1 milyar 250 milyon musulman jemleýän owalaň sany milyona ýetýän bolsa, her owada näme okadylaryna bir wada ýetenä. Şunuňmy? Yani 1 milyon ulama Gaytan, öwran, 2'den, 3'den, 4'den iyidi kadar okadanyna da ýetenä. Şunuňmy? Diňe biz öz taramyz alamyzda türkmen diline gurulýanyň sany näçe? Yani bizim ýurdumyzda näme 4-5 milyon er, emma hakykatda dünýäň ýüzüne 25 milyon töwerege ýetýär diýerler. Şunuň bütün dünýäň ýüzüne türkmen diline gurulýanyň sany, türkmen diline düşünýäniň sany 20-25 milyon aratdy. Nigöben getir 20-25 milyon üçin biz arada bir ýerine koyduk şundan dogry-da. Men näçe kaseta bolanlar? Ay bir 10 milyon töwerek kaseta. 20-25 milyon türkmen diline gurulýan düşünýän adama ne edip ýetsin ol? 100 adama ýetenligi bellidir. 1000 adama ýetenligi bellidir. Şunuňmy? Şoň üçin bunu okar. Soň ýene de okar. Şunuňmy? Soň ýene de okar. Okamak ýene de bir gedek. Näme diýär? Okamak diýär. Şunuňmy? Bu sözi Läliniň sözü. Bu söz musulmanlardan öwrenen Lälin. Ýöne bize näme okamak ýene de bir gedek. Okamak diýip Lälin babamyz aýdypdyr diýdiler diýär. Ýa bu Läliniň sözü. Bu İslam'ın sözü, bu Allah'ın sözü, Kur'an-ı Kerim'in 1. suresinin 1. ayetini inen sözü näme? Iqra diýip gelýär. Gelmedenden öňem Cebrail aleyhisselam peýgamberimize näçe gedek okady diýär? 3 gedek diýär. Iqra diýär. 1 gedek okady diýär Cebrail aleyhisselam. Ma ana biqari. Men okap bilemek diýär. Fa zammani min qıssy diýär. Şeýle bir qıssy bolýanny öllür mukaýypdy. Soň goýup berip ýene 1 gedek okady diýär. Soň gysyp goýup berip ýene 1 gedek oky. 3. gedegem ýene bir okady. Aslynda okamak ýene de bir okamak bu İslamdan alynanda. Şunuň üçin şu ýewri näme ýa-ni melgun lelin ardy godan. Muhammed peýgamber 4 tane adamym bolsa bütün dünýäni alyrdy ýa-ni kan. Şunuňmy? Yani Muhammed peýgamber ýa aleyhissalatu vesselam 4 tane adamym bolan bolsa bütün dünýäni alyrdy. Yani peýgamberiň yani azymdygyny, beýik adamdygyny bilen adam. Şunuň. Emma biz musulmanlar näme öz peýgamberimiz tanamda. Şunuň. Pikir etýär köpçüliklerin adam
Peygamber ene şeýle çarwa adam, bir ýüregi ýuqa, şunuňmy? Yetimi görende döze bilmeýän, dulu görende döze bilmeýän, şoňalyk adam durýar. Ýok, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanky sypatlardan aýratynam onuň aňardan näme hemme öwgü sypatlar we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz näme ýankylyk ýüregi edeg adam bolýar, musulmanlara degilen ýerinde iň erbet namysçan adam bolan Peygamberimiz. Iň beter namysçan adam bolan. Yeri gelende, urş gelende Peygamberimiz diýerek näme serdar bolmady. Şunuňmy? Yeri gelende Peygamberimiz diýerek näme dogumly adam bolmady. Bermeli yeri gelende Peygamberimiz jomat bolmady. Din üçin namys etmeli ýerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namysçan adam bolmady. Şunuňmy? Şoň üçin biz näme diýäs buny? Ýene okar, ýene okar, ýene okar. Şunuňmy? Biz öler inşallah ýydymyzdan ýene okalmaly, ýene okalmaly, ýene okalmaly şu ilm. La ilahe illallah ilm bilen şu la ilahe illallah bolýan ilm hemme musulmanlaryň gatlygyna barýança musulmanlar harlygyndan, zelilliginden näme çykyp bilen aklar. Musulmany harlykdan, zelillikden näme izzete, awraya, hormatyna getirýän ilm la ilahe illallah ilmi bilen şu la ilahe illallah bolýan ilm bilmeklik. Haçan bir musulman dolu la ilahe illallah ilmini bilse, soňam şu la ilahe illallah bolýan ilmim tanap, şununam gaýsana şu hakyky musulman bolýar. Şunuňmy? Hakyky Allah'ny birleýän adam bolýar. Şunuňmy? Zaten Allah Taala wadan kime berdi? Şu hakyky la ilahe illallah diýip la ilahe illallahny bolýan amallardan näme saklanýan hakyky musulmana wada berdi. Näme wada berdi Allah Taala? Wa'adallahu allazina amanu minkum, ha? İdnama wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ثم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنكم في الأرض وليستخلفنكم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم يعبدونني ولا يبدلن لهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم يعبدونني ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Allah Taala wada berdi sizin içinizde iman edip amal salih edenlere. Şunuňmy? Sizden öňkülere ýeriň ýüzüni näme halife edişýärlik, sizem halife etjekligine diýer. Şunuňmy? We näme sizin ýürekleňizde de diniňizi gaýym eder, gorky halyňyzy näme amanlyk, gowluk haly öwrer diýer. Şerti näme? Ya'budunani la yushrikuna bi şey'a. Şertiname maňa şirk yetirmesizden, ibadatda ikilik etmesizden bir maňa ibadat etmekligiňi dene şerti şu. Indi bir Allah ibadat etmekligi öwrenjek bolsak biz näme etmeli bolýar? La ilahe illallah ilmini öwrenmeli bolýar. We şirkin nämeden biljek bolsak, imanymyzy bozýan zatlar biljek bolsak, şuna wagtda imany öwrenmeli bolýar. Yekece zadeken musulmanyň islamyň, näme musulmanyň güýjüniň kuwwatynyň gaýdyp gelmekine yekece ilim gerekken, medisine de gerekken, injinerim gerekken, isat gerekken, yekece ilim gerekken, olam näme? Tawhid ilmi. Arassa bir adam tawhidi kalbyna otursa, la ilahe illallah ilmi onna jem bolsa, we imanyny bolýan wagtdan sap hakyky Allah'ny ibadatda birleýän musulman bolsa Allah'ın wadasy dur. Ve inna Allaha la yukhlifu al-mi'at. Ve bilindi Allah Taala hiç saçan wadasyny ikilik edenak diýer. Musulman dinine gaýdyp gelmese musulmana näme güýç awra ýok. Musulman dinine gelmese näme oňa şu harlyklan delikden, peslikden näme gutulmak ýok. Şoň şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme musulmanyň harlyga delillige näme düşmekligine bolýan sebäpler aýtdy we harlykdan delillikden näme gutulmaklygyna sebäp bolýan zatlar aýtdy. Bir hadisde näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "İza tabaya'tum bil-'inati" eger näme ina fewdasyny edip başlasaňyz, ina näme riba, fitgorlyk edip başlasaňyz. Wa radaytum biz-zara wa ekinnikin bilen başagaý bolup diniňizden ekinnikiniňizi öňürtüp başlasaňyz. Yani di ekinnikin näme diniňiz taşlasaňyz. Wa radaytum näme wa tabi'tum adnab al-baqar
ve mal garanız näme size diniňizden başga ýetdi. Ve taraktumul cihad ve Allah'ın yolunda cihad etmekliňizi goýsaňyz. Näme diýär? Sallatallahu aleykum zullen. Size Allah Teala halyk zerilik doğumunu geydiler. Velen hiç kaçan manini veriyor. Velen ve hiç kaçan näme? Velen yenzi'aha ankum ve hiç kaçan sizden bu halyk zerilik peslik doğumunu çıkarmaz diye. İlacını yerde, dermanını yerde illa hatta terci'u ila dinikum diye. Ta dininize dolunup geliyen şeňiz diye. Musulmanın ida almaklaryň sebäbini aýtýan hadis we musulmanyň ýene näme? Güýjüni, kuwwatyny gaýtaryp almaklaryň sebäbini aýtdy. Musulmanyň ida almaklaryna sebäp boljak zatlar näme eken? Günäler. Süýtgorluk etmek. Malyň näme garaň bilen gumra bolup dinini taşlamaklyk, şirk etmeklik, küfür etmeklik. Bu zatlar sen näme ida almaklaryna sebäp. Ýene sen öňe gitmekliňe, güýjüni, kuwwatyny gaýtaryp getirmekliňe sebäp boljak näme eken? Cihad etmeklik ve dine gaýdyp gelmeklik. Bir musulman dine de gaýtmaýa ta şo la ilaha illallah'ny bilmese we dinden çykarýan zatlardan saplanmasa. Şu kitabam bize näme şonu öwrenýär. Birinji bilen öwrenmeli adamı şu. Birinji bilen adam näme namazyny, rozasyny, hajyny näme bozýan zatlar öwrenmediňden birinji bilen her bir musulman näme imanyny bozýan zatlar öwrenmeli. Indi başlaýar. Şerh nawaqidil islam diýär. Indi näme şerhi açıklamasy İslami imanı bozýan zatlar. Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah şu kitabyny başlanyna näme diýip başlapdyr? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bilen başlapdyr. İzin näme diýär? İ'lem enne nawaqidal islami 10 nawaqid diýär. Belli. Dini bozýan zatlaryň, islamy bozýan zatlar 10 sanak zatlar diýär. Yani 10 sanak zat diýilse pikir etmeler hemmeti şu 10 başga zat yok deyip bilmem. Şimdi bundan başka da hatta kâfir ulamalar İslam'ı imanı bozyan zatları 400'e getirdiler. Şimdi 400'e getirdiler. Yani umumi näme cemlesen şu 10'dan kan çıkanak. Ya danim esası ummatta edilýänler şu 10 bolan için şu 10'dan faydat diýerler. Şimdi hatta bu Hanife rahimahullah mezhebine mescitçik diyen adam dinden çıkýar. Eýem mescidi taqdimlamaly biz. Näme mescid Allah'ın koyuyor. Şunuňmy? Allah taqdimlanmaýy, taqdimlanýarlyk Allah degişli zatlarym hökmen taqdimlanmaly. Eýem sen mescitçik diýsen, eýem mescidi taqdimlaňak, mescid taqdimlamasaň, eýem Allah'ın taqdimlamadygyny bolýar sen. Allah'ny we Allah degişli zatlar taqdimlamadygy adam dinden çykýar. Şoňa Ebu Hanife rahimahullah mezhebinde näme mescitçik diýen adam dinden çykýar. Edil şoňa Kur'anjyk diýse biri. Ya fuqih, alimjyk, mollacık, şungalyk sözler diýen adam dinden çykýar diýerler. Şunuňmy? Şoň üçin näme diýär Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah Bismillahirrahmanirrahim diýipdir. Bular hemme ähli sünnet we cemaatyň ulamalarynyň edim gylmy. Şunuňmy? Näme şu musulman ulamalar kitaplaryny, hatlaryny, wagt nasihatlaryny bismillah bilen başlaýarlar. Desen musulmanlaryň näme ulamalaryna haýyr görürler. Bular haýyr görürler kimde bolly? Allah'da we Rasulullah. Allah Teala näme Kur'an-ı Kerim'den her surelerin başlarına näme bilen başlady? Bismillahirrahmanirrahim bilen başlady. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme çar yurtlara näme çapar uğradanna we näme olara hatlar ýazyp uğradanna Bismillahirrahmanirrahim bilen başlar eken. Şunuňmy? Hatta Süleyman aleyhisselam näme Bilqis'a hat ýazana näme? Oqana Bismillahirrahmanirrahim ve innehu min Süleyman diye. Bismillahirrahmanirrahim ve Süleyman'dan diye. Şunu köp peygamberlerim şuna hat petek uğradanlarına näme Bismillah bilen başlar eken. Şoň şu bilen ulamalarymyz, ähli sünnet we cemaat ulamalarym näme Allah Taala'nın ýa Kur'an-ı Kerimde eden zadynyň we ulamalarym we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le peygamberleriň näme hatlaryny Bismillah bilen başlanlyklaryny görürler edip bularym öz kitaplaryny başlanlaryna näme Allah'ın kitabyny we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eden amallaryny görürler edip Bismillah bilen başladylar. Yani Rahman Rahim hemme näme ma'lum bu sözlerin manilary. Yani Rahman we Rahim bolan näme Allah Taala'nın ady bilen şu kitaby ýazmana başlaýar. Şunuňmy? İ'lem soňam billiye, i'lem bolan näme hemme ma'lum. Şunuňmy? Arap dilinde de beýlek dillerde de näme zamany çöbölünýär. Häzirki zamany işlegi we geljek zamany işlegi we buyruk zamany işlegi we emma şu i'lem sözü näme Arap dilinde buyruk işlegi. Buyruk işlegi hem haçanna gelende näme wajib manyny berýän. Wajib şeklinde billiye. Şunuňmy? Ýöne gulagyň posyny açmaklygy üçin ýa-da näme zehinini bedemeklik üçin, sözüňi owadanlamaklygy üçin ýa-da näme kitap xanan kitap tekçelerini näme kitapdan artdyrmaklygy üçin däl. Näme amal etmekligi üçin, kalbyňda oturmaklygy üçin. Şunuňmy bil wajib.
i'lem billi enne nevaqidel islami aşratu nevaqid. İslamı bozayan zatlaryň esasy ummatda näme köpçülükleýin giýinden edilýäni iň howply hatary näme 10 sanypdyr. Bu ýanky garahat bilen ýazylan ýanky okanlarymyz näme Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullah'nyň sözi. Inne aşaky näme harplarym näme açyklan alymyň açyklamasy şerhi. Näme de ibtada el-musallifu rahimahullahu hadihi an-nawaqid bil-besmele diye. Ýazyjy Allah ve rahmet etsin ya şu imanı bozayan zatlary öwretmekli üçin ýazan kitabyny besmele bilen başlaty. Besmele diýdigi näme? Yani Bismillahirrahmanirrahim. Näme üçin besmele bilen başlaty? Iqtidaen bil kitabil aziz. Görýän? Allah Taala aziz olan, eziz olan kitabyny näme görele tutdy diýär. Dedim Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme? Hemme sureleriniň başyny bismillah bilen başlaty. İlla ýekece bir sureň başynda bismillah ýok. Olam haýsy? Tawbada. Ýekece sure Bismillah'ı başlıyor olam tawba. Ve teessiyen bin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi mukatabatihi. Ve yine bir görüldü kimdi? Bu alimin kitabını Bismillah'dan başlamaklığı teessiyen görüldü etti diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi fi mukatabatihi ve murasalatihi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazışan ve uğradışan kavr kitaplarına, hatlarına näme Bismillah bilen başlaptı diye. Şoň üçin hem näme musulmanyň hakynda wagt nesihat etjek adamyň hakynda bir kitap ýazjak adamyň hakynda hat ýazjak adamyň hakynda mustahab bolýar. Defe yustahab mustahab bolýar el-bada'atu. Yani başlamaklyk näme her bir adam ýazjak çağaşlar, ýazjak kitaplarny ýazjak hatny näme bismillah bilen başlamaklygy. Ve edil şoň alam näme fakat kana Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yebtedi'u biha indel ekli ve iradatil cima' ve gayri zalika mimma huwa ma'lumun la yakhfa. Edil şoň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hat ýazanda bismillah bilen başlaýşyl hatta diye hemme ma'lum näme Rasulullah iýje işek bolsa da näme bismillah bilen başlar ekan. Şoň üçin hatta biz näme musulmanlar nahar ýemedimizden öňem çaýt nahar suw içmedimizden öňem näme diýär? Bismillah diýär. Hatta Rasulullah aýallarynyň ýanyna ýanaşýan bolsa näme bismillah diýip barar ekan. Şunmy? Hatta sünnet ayalyň ýanyna ýanaşýan bolsa näme bismillah diýär. Edil şoň alak näme damak çalanda da bismillah diýmeli, hukmany zuratda. Bilin eşleýin damak çalanda da bismillah taşlasaň näme kabul däl. Şuna har diýmeli de näme bir bellak etmeli adamyz. Bizim kilen köp pikir eken nahar iýendi. Şunmy? Bismillah diýmeli diýär. Emma iki kile çigitlenýär bismillah diýlen. Yo şun agdyňda näme geçýär bismillah diýmeli. Çigitden bismillah diýmeli. Şunmy? Bura ur suwuşdan bismillah diýmeli. Süýjagdyňa taşlasaň bismillah diýmeli. Şunmy? Näme şu agdyňdan iýmeklik, içmeklik jynsyna näme zat girýän bolsa şoňa bismillah diýmeli. Hukmany suratda. Tayyib. Inne i'lem yanqina açıkladık. İ'lem näme fi'l emri mebni yani buyrugy şey. Nawaqidam näme köplük söz. Nawaqid yani bozucular. Birligi näme naqid bozýanda. Şunmy? Ve nawaqid el-islam diýdi näme? Ve nawaqid el-islam hiye mufsidatuhu allati mata tara'at alayhi afsadathu ve ahbatat amala sahibihi ve sara min el-khalidin fi'n-nar. Nawaqid el-islam diýip näme diýip düşünmeli? Yani imanını, İslamyny bozayan zatlar diýip düşünmeli. Haçanna bir musulman adam şu imanını, İslamyny bozayan zatlaryň haýsam bolsa birini etse, şu imanını bozayan zatlary eden adamyň üstüne 3 tane zat düşýär. Birincisi näme? Efsedethu, imanını bozaýar. Hiye mufsidatuhu lati meta tarat. Haçan düşse diye bir adamyň üstüne, bir musulmanyň üstüne şu imanını bozayan zatlaryň haýsam bolsa birini etse, şol adamyň boynuna ýa 3 tane zat düşýär. Birincisi efsedethu, şu edilen zat sen imanını näme fesad etýär, puj etýär. İkincisi näme? Ahbatat amala sahibihi. Bar eden sogabyny dökýär. Üçüncü näme netijesi? Ve sara minel khalidin fi'n-nar. Ömürlük dogdaky bolýar, tawba etmese. Yani bir adam imanını bozayan zat etse, ýöne bir imandan çykmaklyk bilen çäkler. Kafir adam pikir etýär näme? Ay plan kafir diýende men kafir bolup duramam diýär. Mesele ona oýun meseledir etýär. Şundyňa atdyr etýär. Öň muslim diýerler, baň indi ma kafir diýerler. Şundyňa ýa diňe atda. Bir adam, bir musulman, yani adam diýende musulman gözüne tutýar. Bir musulman adam şu imanını, İslamyny bozayan zatlar haýsam bolsa birini etse,
şoň boynuna 3 tanak zat düşýär. Birinjisine ýani 3 tanak täsir etýär. Birinji täsiri näme? İmanı bolýan zatlar etmeklik. Birinji täsiri sen imanyň fasit bolýar. İmanyň bozulýar. İkincisi şu küfre düşmediňden öňki eden salyh amallaň, sowaplaň bar puç bolýar. Üçüncüsü näme? Sen ömürlük dowduky bolýar. Şerti tawba etmesen. Ama tawba etsen näme? Allah Taala sen näme dowdukdan gutulur. Ama tawba etmesen şu küfre barandan soň imanyň bozulýar. Amalyň sowabyň dökülýär, puç bolýar sowaplaň. Üçüncüsü näme? Ömürlük näme? Otda galýan, dowdukda bolýan. Tayyip. Inne bu dini bolýan zatlar etmeklik beýle howply hatarly zat bolýan bolsa, onda bu oýun mesele däl. Şoň şip näme diýär? "Welizalika yejibu ala kulli muslimin we muslimatin ta'allumu hadihi an-nawaqid." Şoň şip näme? Bu ýani oýun meselesi däl eken, howply hatarly mesele eken. Diňe musulman adyny ýitiren agakende belki de sen näme cenneti ýitirýän ekening, cennet sana mahrum bolýan eken, ömürlük dowduky bolýan ekening. Şoş her bir musulmanyň erkegine, aýalyna, baýyna, garybyna, şahatyna, gedatyna hemmesine şu dini bolýan zatlar öwrenmeklik we bilen soň näme amal etmeklik, ýani saklanmak bolýar bu amala. Bu ýyle öwretmeklik hem wajib bolýar. Ve illa inni öwrenmese, bilmese, häzir bolmasa şu zatlardan howp hawatir etmese, näme fel muslimu qad yaqa'u fiha we huwa la yash'ur. Bir musulman adam näme bilmesizlikden düşäýmekligi gaty näme ihtimalli, gaty ihtimalli, gaty ahmalli. Şunumy. Taýip näme diýip düşünýär şu alamyň sözünden bir adam näme şu howply hatarly meseleni bilmese, öwrenmese, bilmesizlikden düşüp bilmekli ahmalli. Bir adamyň näme küfre düşendigini öýde bilmeklik şertde. Şunumy. Küfre düşdümi kafir bolýar. Öýdi näme kafir bolanlygyny bilmeklik şertde. Eýem Allah'ın ilminde kafir. Şunumy. Bir adam Allah sevýär, Allah sevmekligiň näme dinden çykmaklygyny bilen. Kafir pikir etýär, şoň öýde bilmeliler öýtýär kafir boljak bolsa. Şunumy öýde bilmekligi şertde. Şunumy. Allah Taala bize wasf berdi. Şunumy. Şu zady diýen kafir diýdi. Şu zady eden kafir diýdi. Şu inancı götüren kafir diýdi. Inne sen bilmesizlikden näme şu diýmesiz zady diýdiň, etmesiz zady etdiň, götürmesiz inancı götürdüň, sen eýam Allah'ın ýanynda kafir. Şunu sen özüň kafir bolanyny bilmeklik şertden. Kema huwa mushahadun fi kesirin mimmen yedda'i'l islam fe la havle ve la kuvvete illa billah. Yani hemme ma'lum görnüp duran zat. Şu köpçülüklerin näme özüne musulman diýen adamlar näme özleriniň dinden çykanlar näme bilen aklar diýär. Tayyip özüniň näme bir adam kafir bolmaklygy üçin özüniň kafir bolanlygyny bilmeklik şert boldy bolsa, ona biz Ýewreýe Hristiýanyny kafir diýip bilemez. Şunu. Ýewreý özleriniň kafirdigini bilýärmi? Hristiýanlar özleriniň kafirdigini bilýärmi? Bilýär, bilen. Hatta Hindistanda barda butparazlar bar, Krishna çokunýarlar. Şolara barba, men musulman, men seň itiqadyňda kim diýsen sana kafir diýär. Şunumy? Hatta şolaram öýdün näme hak saýa sen kafir saýa. Ne Hristiýanlar olara näme bu çokunýarlar. Şunumy? Emma olar aýrylyp but paradyň ýanyna bar. Krishna çokunýan bir adamyň ýanyna bardanym, men sen şu Hudaý diýen zadyňa çokunamak. Sen nazarynda men kim diýsen, şo näme diýär sen kafir diýär. Ne sen nazarynda men kim dowdakymy cenneti diýsen, näme diýär sen dowdaky diýär. Emma o hakykatda o kafir, ýöne özüniň kafirdigini bilen ha. Şoňçy Ýewreýem bilen özüniň kafirdigini, Hristiýanlaryň bilen ýöne şonu da Allah Taala näme diýdi? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah üçün biri diýenler näme kafirler diýdi. Kimler barada? Hristiýan barada diýip otýar. Şunumy ýani şo wagtda Hristiýanlar özleriniň kafirdiklerini bilen akdylar. Şoň üçin bir Hristiýan senden näme köpçülükde seni utanırmaklyk üçin sana şeýle bir sowal berse, ey musulman, sen itiqadyňda ene men kim we men nirede diýip sorasa, sen özüne şo jogap gaýtar, şo soragy gaýtardy berer. Men sen soraňa sorak bilen jogap berjek. Sen itiqadyňda, sen nazarynda men kim we nirede diýip jogap berer. Şunumy? Ne sen itiqadyňda sen Mesihi, sen Hristiýan. Sen nazarynda ne men musulman, men kim? O näme diýär? Men nazarymda sen kafir we dowdaky diýär. Leboy Hristiýan şey diýär musulman. Bizim nazarımızda da näme? Men sen nazarynda bolşum ýalak diýär. Bizim nazarymızda da sen, şunumy? Men sen nazarynda bolşum ýalak diýär. Şunumy? Şoň üçin näme? Bir zada bek bellemeli, oglanlar. Bir adam kafir bolmaklygy üçin özü kafir bolanyny bilmeklik şertde. Şunumy?
Şuna çen Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim oqulup otur 14 asır bollu o kıyamada çennem oqulmaly. Hristiýana da kafir diýip otur. Ýewreýe de kafir diýip otur. Ýöne şonda da ýewreýler näme diýip ödüne? Nahnu abnaullahi we ahibbauhu diýip. Şonda da ýewreýler näme diýip? Biz Allah'ın ogullary we söýgüllери diýip. Ýöne musulmanam diýmediler. Näme? Biz Allah'ın ogullary we söýgüllери diýerler. Görýäňmi? Ýöne meni hakda bizem diýmediler o. Özlerini Allah'ın oğlu dediler. Yani sonra da Allah Teala näme diye? Ona ait olur diye. Siz hakikaten Allah'ın oğulları ve Allah'ın söýgülleri bolýanmasaňyz, näme üçin eden günahlarynıza göre size azap berýär diýdi. Siz Allah'ın oğulları bolýanmasaňyz, siz Allah Teala'nın söýgülleri bolýanmasaňyz, näme üçin Allah Teala sizi doňuza maymuna öwürdi? Hey Allah, hey näme Allah oğlunu doňuza maymuna öwürmä? Şoň üçin näme? Gatib nawaqidul iman, nawaqidul islam, imanyň islam bolýan wagtlar näme gati muhim mesele, gati howply, hatarly mesele. Şoňa ber bol musulmanyň näme aýal erkek bilmeli. We bilen adamlaram wajib jan etmeli uğraşjak bol. Diňe sen bilip goýanyň ýeterlik däl. Bilýän adam kän, ýöne näme aýtýan. Şunuňmy? Musulman bilýän adamlaryň azlygynyň köserini oglanlar. Musulmanlar şu wagt näme? Ilımsız näme? Ilımlarynyň azlygynyň köserini musulmanlar. Musulmanlar nämeden kösenýär şu wagt? Ilmlaryň aýtmaýanlygyndan kösenýär. Şunuňmy? Şu islenip bir meseleni alsaň, medisinany al, inženerçilik al, nämeni alay. Şoň üçin näme dünýäde barmak basylýan alim 2-3 tane bolsa, şoň näme 3-den 2 bölegi musulman bolup çykýar. Şunuňmy? Doktorçylyk al, dünýäde 3 tane alim diýilse 3-den 2-de şoň musulman. Guruluşy al, dünýäde iň ul alim şu diýsen, ya musulman, ya danim musulman ol kafir bolan bolup çykýar. Mum asly bir musulmana degişliýär bolýar. Şunuňmy? Şu wagt näme musulmanyň näme kösenýän bady näme ilmlarynyň azlygyndan kösenýär. Şunuňmy? Kur'an ýatlarynda sany milyonlar çoba. Şunuňmy? Diňe şu taýda 10 milyon qari bardyr. Adamdan 10 milyon qari bardyr. Şunuňmy? Musulmanlar şu wagt näme ilmlarynyň azlygyndan kösenýär. Musulmanlar näme şu ilmine amal edip, ilmini eşkar edip, hakikati hak yerine, batıl yerine aydy bilýän adamlarynyň ýoklugyndan kösenýär. Şoň üçin biz näme Allah Teala'nın huzuruna baramyzda näme jylawlanmajak bolsak, Ebu Hurayra radıyallahu anhu näme diye bilip aýtmadyk näme kıyamet mahşer gününe ot jylawly geler diye. Şunuň her bir adamyň kıyamatda şeýle gelýär katanap bolýar. Şoň azabyndan görýän zadyndan dünýede eden amalyny näme bilip bolýar. Kıyamatda ot jylawlan biri geldimi bilä, şu dünýede haqqy bilip aýtmadyk adam şo. Näme diýär men ketema ilmen uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar diýär. Ilim bil gizlän kıyamet mahşer gününe otçyla ulan jylawlanır diýär. Indi biz näme şu wagt näme dawatçy talip bolsa geljekde näme ulama. Şoň üçin biz hukmani suratda Allah Taala hemmemizden näme okuýanymyz okutýandy ihlas bersin. Riýadan, şirkden, şöhrat baralykdan, awradan Allah Taala gorasyn. Biziň etýän ibadetlerimizde şeytana pay goýmasyn. Şeytany her bir musulmanyň etýän salyh amalynyň ibadetininden näme umid etsin. Şunuňmy? Şoň üçin biz näme hukmani suratda näme bilýän zatlarymyzy amal etmeli. Birinji bilen ilkide bilmeýän zatlarymyzy öwrenjek bolmaly. Bilemizsoň amal etjek bolmaly. Amal edemizsoň musulman doganlarymyzy näme şu bilen hakkymyzy bakylyk etmeli däl. Şoň üçin näme hukmani suratda ýanky ýazyjy şerh açyklama eden alimyň sözüne ünsärmeli bolýar. Olam gynansa näme şu wagtky durmuşymyzda görýän adamymyz näme diye köp adamlar şu dini bolýan zatlar etýärler we özleriniň yarhamkallah dini bolýan zady etýänliklerinden bilenaklar diye düşünýärmi? Bilenaklar diye we özlerim näme şu bilmesizliklerini özlerine hüccet tutýarlar. Şu özüniň näme kafirlige çykandygyny bilmese kafir bolmaýandyr diýär. Yo oňalyk zat däl. Düşünýärmi? Ol oňalyk däl. Mysal üçin näme qara zenetde et goýdum. Doğrudan. Etin porsa diýerim. Sen şoň porsany bilmekligiň şert däl. Düşündingmi? Ýani sen bilseň porsa ýa bilmeseň porsany oňalyk. Sen bilme. Şol näme porsa mol esbaplar ýetdi däm şoň şo porsa ýa. Şu et bilsin ýa etin eýesi bilsin, bilmesin tapady. Edil musulman adamı. İmanly bolýan zatlar etdimi bilsin, bilmesin şoň iman näme bozulýar. Tayyip. Ve kavluhu 10 nawaqid diýdi. Näme 10 sanak diýdi. Näme ýani düşünmeliler.
Dine şu 10 sancak dip düşünmedi. Hiye ekseru min zalik. Ondan kan. Yani näme şeyh 10 sanak dedi, lakin şeyh rahimahullah ihtara hadihi al-10 li-icma' al-muslimin alayha fil cümle. Näme şu 10 saylat diye sebäpden umumi İslam ulamalar diye biragızdan näme şu 10'u golladylar diye. Aňyrda käbir zatlar wa imanı bozýar dip agzally. Yani käbir alymyň ýanyna bozýan bolsa, käbir alymyň ýanyna bozanak. Yani käbir amallar wa käbir alimlaryň ýanyna şu amal imanı bozýan bolsa, käbir amal alymyň ýanyna bozanak. Emma näme şu 10 saylat diye şu 10 ehli ulamalaryň ýanyna näme biragızdan dini bozýar dip saylandy diye. Düşündiňmi? أو يقال أن النواقض الكثيرة التي ذكرها الفقهاء في باب حكم المرتد مرجع إلى هذه العشرة. يا دانيم ulamalar näme bab hukmul murtad, yani murtad musulman bolsa kafir bolanyň näme hükmü barada bappa kitaplarda şonna dini bozyan esbatlary agdanlaryna umumy sinnak gordular bolýar, şu 10 dolanyp gelýär diye. Köpüsi şu 10 dolanyp gelen üçin 10 nip saylatdy. Tayyip inne näme şu dini bozyan zatlara gelýär. Birinjisi näme الناقض الأول من نواقض الإسلام. İmanı bozayan zatlaryň, İslamı bozayan zatlaryň birincisi. قال رحمه الله محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله. Ödem näme şu Şeyh Muhammed ibn Abdülvehhab'ın adını tutamda men bilýän. Näme şu köp tutýanlygymy? Şunuňmy? Yani kafir adam ýöne tutýandyr, öýtme bir sebäp bilen tutýan. Şunuňmy? Kafirler öz näme kafir mollarynyň adyny näçe tutduklarça buýsanýarlar, utananaklar, şunuňmy? Emma biz musulmanlar gorkaklygymyzdan, bigaýratlygymyzdan şu derejä etdik. Şuňala haky aýdan ulamalaryň adyny köp tutmaklygy utanýarlar. Ya da gorkýarlar, şunuňmy? Ýok, şuňala alimlaryň ady tutulmaly hukman. Ve ummata da näme kim alim şonu bildirmeli. Sen dinin arın namusyň aladasyn eden alimler kimler şolar tanatmaly. Şu alimlaryň biri kim? Ýigrenýäniň garagy aqsada Muhammed ibn Abdülvehhab. Ödüm rahimahullah diýär. Doga dile getýär. Allah ona rahmet etsin diýär. We mujeddid diýär. Şu dinin ýer ýüzünden näme täzelenmekli üçin Allah Taalanyň ugratýan alimlarynyň biri diýär şunu. Şunumy? Olam alimler diýen şuň diýär. Şu mujeddid dinin näme her ýüzünden näme täzelenmekli üçin Allah Taala ulamalar ugratýar. Şu ulamalar biri şu. Şunumy? Şoň üçin näme bil qaslayn diýän. Sebäp diýsem näme tawhid diýen oglanlar, näme sakallar diýine ýetýän oglanlar näçe gedek maňa diýdiler. Näme käwir sapaklanda Muhammed ibn Abdülvehhab'ın adyny köp tutýan. Gaýrat etşoň adyny tutmadan diýär. Şunumy? Şey diýip jaň etýär, gaýrat etşoň adyny tutmadan. Näme üçin? Ay birden fitne bolaýmasyn. Bundan aňarda näme fitne geler? O sen Allah'a söwüp otyrlar, onuň alymy silap goýarlar etýärmi? Sen peýgamberine söwüýärler, Kur'any üstüne meydan etýärler, Kur'any ýapýarlar. Ondan sen alymy silap goýarlarmy? Şunuňmy? Şoň üçin biz näme hukmany suratda, näme Rabbimiz Allah dinimiz İslam peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýär. Ve şu sözler diýmeklige de buýsanýar. Bu edir şoň alyk näme ulamalarymyzyň adyny tutmaklygy da buýsanýar. Şunuňmy? Ýigrenýän ýigrenjinden ölsün, bahylam näme bahyllygynden ölsün. Görüp bilmeýäniňem göz çykdym. Dogrymy? Näme diýär Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah? Şu dini bozyan zatlara näme girenne birinjisi bilen näme diýdi? El-awwalu eş-şirku fi ibadatillah. Şunuňmy? Birinji musulmanyň dinini, imanını, İslamyny bozyan zat Allah Taala ibadet edilenine şirk getirmeklik. İbadette ikilik etmeklik. Şu jaga şeriniň aşaňçylygy. Eş-şirku fi ibadatillah. Murji'eler bilen birden dawa jenjal bolmasyn, bolaýanna näme sebäp kömek berjek jümle. Şunuňmy? Yani gawra çokunmaklyk diýmedi. Şunuňmy? Eş-şirku fi ibadatillah diýdi. Allah Taala ibadette ikilik etmek diýdi. Şunuňmy? Ondan şu ikilik gawryň üstülen bolsun, butuň üstülen bolsun, perişden üstülen bolsun. Amerikan orsun, komünizmiň, demokratiýanyň üstülen tapaw diýär. Şunuňmy? Ibadet diýilýän wagtda ikilik edilmi? Näme zat ikilik edildi? Oňa seretmesinden ýemten dinden çykýan. Köp adam pikir etýär şu wagt şirk diýmeklik buta çokunmak diýip düşünýär. Şirk näme diýen buta çokunmak diýär. Şirk näme diýen guna çokunmak diýär. Şirk näme diýen gawra secde etmeklik diýär. O şirk däl. Şunu şirk näme? Allah'ın hakkında edilmeli ibadet Allah'dan gayrinin yoluna sarf etmekle. Ya danim
Allah bilen birini şerik koymaklık. Düşündün mü? Kimde kim ibadet diýilýänlerden haýsam bolsa birini Allah'ın yolundan başga birinin yoluna sarf etse, şu sarf etmekliğinin öýde ýa şirk. Şunu ýadanym Allah Teala etýän ibadetinde birini goşdy. Şoň eýem goşmaklygyň öýde şirk. Düşündün mü? İbadet diýilýänler hiç bir zat goşulany o ibadet Allah'ın yolundan başga hiç birinin yoluna sarf edilenek. Şoň şüp näme diýdi? Eşşirku fi ibadetillah. Düşündünmi? Dine wadaýanat gawra çokunmaklyk diýmedi. Düşündünmi? Dine wadaýanat buta çokunmaklyk diýmedi. Dine wadaýanat güne secde etmeklik diýmedi. Ýok. Dine wadaýanat näme diýdi? Allah Teala ibadetine ikilik getirmek diýdi. Düşündünmi? Şo şirk näme eken? Allah'ın hakkında yerine yetirilmeli ibadet. Allah'ın yolundan çıkdymy? Gutordy. Ýa-ni sen şirke düşýän. Kimin yoluna çıktı? O meseleni ýetgeden. Düşündünmi? Peygamberin yoluna çıktın, perişten yoluna çıktın. Düşündünmi? İbadete ýa Allah'ın yolundan başgaň yoluna çıkardın mı? Ýa gutordun, işin gaýtdy. İmanyň bozulýar. Ya Allah diýip Allah'ın gysanyňda çağırýan bolsaň, inni bir ýerde gysanyňda näme? Ya Rasul, ya Hüseyin, ya Davud diýdinmi? Ýa sen dolu Allah'ın edilme hakkında edilmeli ibadeti dolu bir mahluğun tarapyna geçirdin. Ondan sen näme diýip gıýgyra? Ya Muhammed, ya Hasan diýip gıýgyra, ya Agisa, ya Davud diýip gıýgyra, ya danim ya aydi, ya günni, ya pelekdi, nemen gıyır mesele ütkana. Sen etýänlaryň şirk bolýar. Ya danim, Allah Teala ibadette birini goşdym. Bu da şirk. Şirk näme? Yara Allah'ın hakkında edilmeli ibadeti. Allah'ın hakkından doğruluğuna başka birinin yoluna sarf etmeklik. Ya danim, birini ibadette şerik etmeklik. Şunu öde şirk. Son, şu şerik edilenin kimdiğinin işimiz yok. Biri näme? Ovala Allah galy berse, Peygamber diýsin, lelin diýsin, tapaw diýor. Şunu. Awala Allah galy berse ýene plan goşdy däme ýa doga dile ibadetinde. Bolly. Kimi goşdy? İşimiz ýok. Onuň ýa şu goşmaklygynyň ödüşi. Şunuňmy? Ona galy berse Davud diýsin, galy berse 12 imam diýsin, galy berse Pavel diýsin, galy berse lelin diýsin, Stalin diýsin, näme diýse diýbersin. Ýa şerik goşdym ibadetde, bolly gutur şu şirke düşýär. Şoň şüp näme diýdi şirkde imany bolýan zatlaryň birinjisini eşşirku fi ibadetillah. Allah Teala ibadet etmeklikte ikilik etmeklik. İbadette ikilik etmeklik. Onun suratlarını Allah. Yara ibadeti doğruluğuna näme? Haýsam bolsa bir görnüşini bir Allah'dan gaýryň ýoluna sarf etmeklik. Ya danim näme? Şerik etmeklik. Qala Teala delili näme? Soň näme delilinem getirdi bolam näme? İslam ulamalarynyň, hakyky ähli sünnet we ahli sünnet we cemaat ulamalarynyň aýratynlygy. Ähli sünnet we cemaat ulamalar delilsiz gurulana. Şunuňmy? Bir sözüýdi ýerinden delilini getirýär selef salih ulamalar. Ähli sünnet we cemaat ulamalar bir sözüýdim delil getirýär. Delili näme? Ýa-ni şirkin Allah Teala ibadet edende şirk etmekligiň, ibadetde ikilik etmekligiň dinden çykarýanlygyna. Nisa surasının 42-nji aýatynda Allah Teala näme diýär? İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Şübhesiz Allah Teala ona ibadet etmek, ona şirk etmekligi bağışlamaýar diýär. Ondan aşağıda edilen zatları isläne bağışlaýar diýär. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi. Näme şübhesiz Allah Teala özüne näme şirk edilmekligi bağışlamaýar, ondan aşağıdaky edilen günahny islän adamsyna bağışlaýar diýär. Yani yeketek bağışlanmayan günah nämeken? Şirk eken. Şu şirk iskülçeýän alana. Ulu şirk näme? Hiç kimden bağışlanak. Bilibetsin, bilmenetsin. Şu dünýede sen bilibet, bilmenet sen müşrik. Sen ýylyňdan doga dile etmeklik, sen ýylyňdan näme hac edip, sen ýylyňdan nedru niyaz bermeklik näme bolany. Ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Şirkden aşağıda edilen günah da näme? Ma'siye bolýar. Ona ýam Allah Teala näme? Rahmetiniň aşağında. Bir arak içip öldü, bir zina edip öldü, musulman şirk etmedi. Eýem ol Allah'ın adlynyň ya rahmetiniň aşağında. Rahmetine tutsa Allah Teala näme fadly keramy bilen öz rahim şefaati bilen onu bağışlaýar. Adlyna tutsa da näme eden günahyna göre ýakya soň salýar. Inni şirkden ýokarda günah edilse o da bağışlanana. Düşündüňmi? Yani kafir pikir etýär şirkden ýokarda günah ýokdur etýär, ýalňyş düşünje. Şirkden hem ýokarda günah bar. Düşündüňmi? Ýöne umumy adam oglunyň näme esasy kafir bolmaklygyna sebäp bolan we uludan giňden ýaýran küfür şirk bolan üçin şirk misal berilýär. Düşündüňmi?
Birine mi Allah'ın söyle, butunum söyle. Allah'ın çağırışalık, butunum çağır ya. Bir adam düyübünden Allah'ın anına. Söylen o, yigreniye. Haysının erbet, haysının günahı erbet. Yani Allah iman etmeyen, Allah'ını söymeyen, Allah söyleyenin günahı, Allah'ın söyleyip ona kilik etkeninkinden erbet. Şunu mu? Yani Resulullah'dan en ulu günah näme diýip soralar, şu şirk diýip berdi. Desek adam oğlunun näme? Köpçülükden en ulu eden günahı şirk. Şunu mu? Emma yankı günah näme? Ol bir tane adamda tapılly. Şunu mu? Allah Teala yok diýmeklik günah ol bir adamda tapılly. Şoňşy ona näme misal berilmedi. Firavun näme doğru Allah'ın inkar etti. Allah yok dedi. Men Allah dedi. Özüne halıklık, Rablık davasyny etdi. Emma esası adam oğlunun eden günahlarını en ulu günahı näme boldy dinden çıkmaklygyna? Şirk boldy şunmy? Aslı adam oğlunun dinden çıkmaklygyna sebäp bolanma Allah'ın inkar etmeklik mi ya Allah Teala avadatda ikilik etmeklik? Allah Teala ikilik etmeklik. Şoňşy soruldy ya Rasulullah adam oğlunun näme dinden çıkmaklygyna näme eden günahlarının en ulusy näme? Şo manada sorak berildi. Näme dedi Rasulullah? En tec'ale lillahi nidden ve huve halak. Allah seni yoktan bar edenden soň senin ona ikilik etmekliğin diýdi. Emma näme ol ýa Allah söýmek, Allah'ı inkar etmeklik ol näme soň näme çykan günahlar. Tayyip näme diýen Allah Teala Nisa surasının 48-nji aýatynda Allah Teala'nın yeketek bagyşlamajak günahı näme ona awadatda ikilik etmeklik diýdi. Ondan aşağıdak edilýän günahları, yani sen dinden çıkmaklygyna sebäp bolmayan günahlar we olary näme diýdi Allah Teala? İslam'ını bağışlaya, rahmetine tutup, adılına tutanlam, günahyna göre ýakýasaň cennete salýar. Bulam Ähli Sünnet we Cemaat'yň itiqady. Ähli Sünnet we Cemaat'yň itiqadynda küfür şirk etmedik adam, yani günah eden adam dinden çıkanak. Ama küfür şirk eden adam dinden çıkar. Yana ikinci ayet Allah awadatda ikilik etmekliğin dinden çıkarýanyny. Olam Maide surasının 72-nji ayetinde Allah Teala näme diýär? İnnehu men yushrik billahi faqad harramallahu aleyhi'l cennete ve ma'wahu'n nar ve ma liz-zalimin min ansar diye. Kim Allah Teala ibadetine şirk etse, kim şirk etse Allah'ına faqad harramallahu aleyhi'l cennet, şüphesiz Allah Teala onu cenneti haram edecektir diye. Ol cennetten mahrum olacaktır diye. Ve ma'wahu'n nar ve onun näme barjak ýerim otdur diye. Ve ma liz-zalimin min ansar. O zalimlere, ol kafirlere näme yardımçı tapılmaz diye. Olar dowdukdan Allah'ın azabından gutulurjak tapılmaz diye. Düşündüňmi? Näme Allah Teala ýanky ayetde Allah Teala ikilik edenler näme cennetten mahrumdurlar diýenden soň we olaryň barjak ýeri otdur diýdi. Köp adam pikir etýär, mesele diňe sen cennetten mahrum bolmaýansyň diýär. Düşündüňmi? Sana uçmak yok, sana hürgid yok, sana akyp ýatan näme ballan, arakdan, süýtden çeşmeler yok. Sen diňe şu zatdan mahrumsyň diýär. Düşündüňmi? Yok. Oňalykdan bu zatdan mahrum we ömürlük ebedi de otdur. Düşündüňmi? Şu käwr adamlar, şahsy öz gören adamlar bar. Allah Teala sen sırat köprüsünden geçirmez. Sen cennete salmar diýsen, näme diýerler? Bersinle owa tutup oturuverersin. Düşündüňmi? Yani cennetten mahrum edilen dowdaga salınmaýanlar ise. Düşündüňmi? Bersinle näme owa tutup oturuverersin. Ýok, oňalykda. Şoňa Allah Teala näme şol adamlaryň näme umydyn näme etýär? Puj etýär. Düşündüň? Sen diňe cennetten mahrum diýilse, berde näme owa tutup oturulany öýtme diýär. Sana owa tutturmana wagt bermen ya Allah Teala. Sana owa tutturman ya. Sen owa tutjak ýerin cehennem bolar diye. Şunu senin owa tutjak ýerin, sen baqy mekan tutjak ýerin ama cehennem bolar diye. Ve ma liz-zalimin min ansar. Şurada zalimler diýip näme kafirler godan tutýar. Şunu dedim bizde Ähli Sünnet we Cemaat'yň itiqadynda küfrüň ulusu wa kiçisi wa, fıskıň ulusu wa kiçisi wa, zulmüň ulusu wa kiçisi wa, yani ulusu wa kiçisi wa diýdiňde dinden çykarýan we çykarmaýan wa. Maştaýdaky zalimlaryň näme yardımçydan bolmaz dedi. Yani ol kafirlaryň kıyamatda yardımçysy bolmaly. Yani olary Allah'ın azabından gutulluryp galdyryp biljek adamlar bolmaz diye. Soňra mende misal berdi. Nem şirke misal berdi. Nähilek halatsa adamlar şirke düşürýär. Misal ezzebhu li gayrillah diye. Şunu gurbanlyklar kesmeklik ibadet. Dogry dämi? Jany kesip etini sadaka bermeklik ibadet. Indi kim diye näme? Damak çalanna, Allah'dan gayrin yoluna, Allah'dan gayrin şanına,
Allah'dan gayra yakinlaşmaklık için ya da Allah'dan gayriden bir hayır umid edip ya da Allah'dan gayriden bir bela beter özünden götürmeklik umid edip damak çalsa bu adamam näme müşrik bolýar. Dinden çıkýar. Birin taqdimlap damak çaldy, parawun başynda damak çaldy, Aýşanyň başynda damak çaldy. Şunuňmy? Ogul ber, gyýz berdik, Malik we Wazanyň şanyna damak çaldy. Şu zadyň öýde şirk. Şunuňmy? Dedim damak çalmaklyk näme ibadat. Dedim Allah Taala näme diýär? Kul inna salati we nusuki we mahyaya we mamati lillahi rabbil alamin. Kul ey Muhammed ayet aşgarat. Näme nusuki? Damak çalýan zatlar. Kul inna salati namazlarım ve nusuki ve kesýän gurbanlyklarym hemmesi näme lillahi rabbil alamin. Allah üçin. Ayet Allah'dan başga hiç kim üçin däl. Soňra mysal berip näme we minhu az-zabhu li gayrillah. Şirke mysal ber. Yani ummatda köpçülüklerin edilýän amallar. Yani bundan başga da şirkin görnüşleri yani ulamalar aýtýan. Näme üçin Muhammed ibn Abdullah rahimahullah şu damak çalmaklyk mysal berdi desem şoň zamanynda şoň owasynda töweregine gözüniň ýetýän jemaýetiniň köpçülükleri näme etýän şirkleriniň biri näşudi diýär. Allah'dan gaýryň ýoluna damak çalmak diýär. Ne kimde kim Allah'dan gaýryň ýoluna damak çalsa, ya danim mysal üçin kime Allah'dan gaýryň ýoluna, bir jynyň ýoluna, ya bir näme ýatan tümmegiň bir öwliýän pirin gabrynyň şanyna ýoluna damak çalsa näme dinden çykýar. Tak jynyň ýoluna kim damak çalýar? Jynyň ýoluna näme kän adam damak çalýar. Zady goýun ýanynda barýan bilgijiň palçyň ýanynda barýan saňa näme diýär? Ak tawuk ya gara tawuk ya bir näme janny ya ak tokly ya gara tokly näme Aýşany ya plan ya da plan wagty damak çalýar. Şonuň saňa buýurýanlary jynyň ýoluna. Şunuňmy? Zady goýun bilgijiň palçyň näme saňa çalmaklyga buýurýan damagy, şonuň ibadet etýän jynynyň şanyna. Şunuňmy? Şo jynynyň şanyna näme seniň üstüň bilen damak çaldyryp ýakynlaşmasa we senem damak çaldyryp o jynyna ýakynlaşdyrmasa jyn seniň näme we onuň palçyň näme diýenini edena. Şunuňmy? Käbir pikir etýän jynyň ýoly, pikir etýänlerde bir jyn bar şoňa damak çalýar. Ýok. Oňalaga metýänmi, ýankyýalyk suratda metýänmi? Öwlil qabri ýa-da näme bir ýatan tümmege gabra öwliýa batnama damak çalýar, öllere ýakynlaşmaklyk üçin, olar tagzimlap, olaň şanyna, olaň ýoluna, şunuňmy? Şu zatlar näme şirk bolýar, şirkin mysallary bolýar. Indi ýanky aýdan gurrunlamyz näme Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah'nyň gurrunly indi bunu açyklap näme diýär? Şeyh Alwan ibtada eş-şeyh rahimahullahu taala هذه النواقض العشرة بالشرك بالله. Yani Şeyh Muhammed ibn Abdülhab rahimahullah şu dini bozayan zatlaryň näme başlarına birinjisi näme diýär? Şu 10 sanyk dini bozayan zatlaryň başyny başlarına şirk bilen başlatdy. Näme üçin? Sebebi li ennehu sebebi a'zamu zanbin usiyallaha bihi. Näme Allah hakkında edilen günahların näme in ulsunyň bigirdi diýär. Ve huwa hazmun lirrububiyyeti. Görýärmi? Eýem şirk etmeklikde näme zatba? Allah Taalanyň näme Rablygyna näme kemkärte gaýtmaklyk bar. Şunuňmy? Allah Taalanyň Rablygyna näme kemkärte gaýtmaklyk bar. Wa tanaqqusun lil uluhiyyeti. Wa Allah Taalanyň näme ilahiýetini näme ilahligini kem görmeklik bar. Haçanda bir adam Allah'dan gaýryň ýoluna damak çalanna. Şunuňmy? Eýem halygyndan gaýrat ýakynlaşýar we halygyndan gaýra ibadet etýär. Şeýdibem Allah Taalanyň näme Rablygyna, Allah Taalasynyň Rabbydygyna, ilahidigine eýem näme kemkärte gaýtdygy bolýar. Wa huwa taswiyatu gayrillahi billahi fima huwa min khasa'isillah. Wa şonuň şirk etmekligine de eýem näme Allah'dan gaýryny Allah bilen Allah has bolan zadyna näme deň tutdygy bolýar diýär. Şunuňmy? وهو تسوية غير الله بالله فيما هو من خصائص الله diye. Eýär sen näme şirk edende Allah'dan gaýryň ýoluna damak çalanda damak çalmaklygym ibadet diýdik. Eýär sen Allah'dan gaýryň ýoluna näme şu ibadet diýilýän sarp etsen, hem Allah Taalaň hakkında has bolan wady Allah'dan gaýryny Allah bilen bile deň tutdygyň bolýar. Şunu yani mahluk halyk bilen deň edigiň bolýar. Nädip? Yani Allah hakkında edilmeli ibadeti on hakkında edip. Şunu kimde kim näme Allah hakkında edilmeli ibadeti bir mahluk hakkında görnürse eýem sen ol mahluk halyk bilen deň tutdygyň bolýar. طيب وكيف لا يكون أعظم ذنب عصي الله به وقد جعل لله شريكا في عبادته وقد أوجده من العدم وغذاه بالنعم. نادب بالشرك يا أولونا لن نعم أولثوا المثنية سبب تيثن نعم
ol eýem Allah Teala'syna näme ibadatda ikilik edip oturýar. Yani Allah Teala ibadatda ikilik etmeklik. Wa qad ja'ala lillahi şeriken fi ibadatihi. Nädip onuň eden günahsyň uluguna bolmasyn ne sebäp desen ol Allah ibadatynda ikilik edip durur diýär. Wa yana onuň näme uluguna bolmaklygyna bir sebäp onu Allah Teala näme ýokdan bar etdi diýär. Wa näme onu gözel nigmatlar bilen nigmatlandyrdy diýär. Indi Allah Teala seni gözel nigmatlar bilen nigmatlandyryp oturýar. Ve sen näme awjada min al-adam seni ýokdan bar edip durdy diýär. Şu zatlardan soňra sen ibadet meselesinde Allah Teala ikilik etsen, eýem o senin etýän günahın ulgunan biri bolýar. Indi şu taýda näme şirk diýilene ýene bilmeli atlama. Näme şirkin hemmesi bir derejeliler. Näme şirk näme 3 derejeli bolýar şolar. Aýtýar birinji derejesinde näme de şirkun akbar uly şirk diýilýär. İkincisine şirkun asgar diýilýär. Üçüncü görnüşine näme şirkun hafi diýilýär. Yani şirk ekber bilen şirk asgarın tapawudyny alýar ilki bilen. Şirk ekber näme? Şirk ekber diýmek uly şirk diýmek. Şirk asgar diýmek kiçi şirk diýmeklik. Indi uly şirk bilen kiçi şirk näme tapawudy? Ýa-da birinji tapawudy uly şirk seni dinden çykarýar. Uly şirk seni dinden çykarýar. Kiçi şirk seni dinden çıkaranak. İkinci tapawdy. Ol şirk eden bar soňa puç bolýar. Kiçi şirk edenin diňe şirk goşan ýeri näme bolýar? Şirk goşan ibadaty puç bolýar. Awa, kiçi ul şirkin ikinci tapawdy ul şirklen kiçi şirkin yani ul şirkin näme ikinci tapawdy bar soňa puç bolýar. Ama kiçi şirk bar soňa puç bolanok. Belli bir soňa puç bolýar. Üçüncü tapawdy ul şirkeden ömürlük dogdaky. Toba etmese yani ikinci tapawdyny ýazdyga, uly şirk näme bar soňa puç etýär, kiçi şirk ýa-da günah käçilik etýär. Näme günah ýazylýar sana. Mysal üçin sebäp diýip alaja daqynsa kiçi şirk, düşündiňmi? Bu hem günah kar bolýar. Üçüncü tapawdyny ýazdyk, uly şirk toba etmesen ömürlük dogdakysen. Düşündiňmi? Emma kiçi şirk toba etmän ölse-de kiçi şirk eden adam näme ömürlük dogdaky däl. Eden günahına göre näme? Yani ya soň çykýar. Üçüncü tapawdy ýazdykmy? Ha? Dördüncü tapawdy uly şirk etýän adamyň ýygyny namaz okap bolanok. O damak çalsa ip bolanok. Gyýz bolsa alyp oglanmasa gyýz berip bolanok. Onuň ýygyny näme sadaka aýdylan zany ol bul doga tewir edip bolanok. Musulmanyň gabrystanyna jaýlanyna jynaza okalanok oňa. Şunu ul şirk etýän adama näme assalamu alaykum diýmek bolanok. Ma kiçi şirk etýän adama näme gyýdan mersa bolýar, gyýdalsa da bolýar, damak çalsa näme ip bolýar, amam bolsa ýygyna durup bolýar. Şunu ya boň etýän ady günä. Şunu ölse jynaza okalýar, ýuglanýar, kepellenýär, musulmanyň gabrystanyna jaýlanýar. Şunu ýöne ul şirk kiçi şirk hem näme ýöne köp edilip berse olam ul şirke ýetýär. Ýazykda ul şirk bilen kiçi şirkin tapawdy. Üçüncü görnüşü näme şirkun hafi, gizlin şirk diýilýär. Bu diýjek bolýan riya. Riya, şirkun hafi. Üçüncü görnüşü şirkun hafi. Gizlin şirk. Yani olam riya, göz üçin, awra üçin etmeklik. Bir ibadaty göz üçin, awra üçin etmeklik. Umumy şirkin näme görnüşleri barda ulamalaryň kitaplaryna gosak, käbir ulamalar näme şirkinden iki görnüşi bar ediler. Uly şirk diýdiler, kiçi şirk diýdiler. Ya riýanyň kiçi şirke goşdylar. Şunmy? Käbir ulamalarym açyklady. Käbir ulamalarym üç etdi. Uly diýdi, kiçi diýdi we gizlin şirk diýdi. Şunmy? Gizlin şirkede näme? Riya diýdiler. Riya. Şunmy? Riya. Şoň şu käbir ulamalar näme kitaplaryna şirk iki bölek diýilse geň almalar. Şunmy? İki bölek diýenler näme? Şu üçüncüýüne ikinji asaldylar. İki bölek diýdi käbir ulamalar. Uly şirk dinden çykarýan şirk, kiçi şirk dinden çykarmaýan şirk. Riyada kiçi şirkden diýdiler. Käbir ulamalar giň işleýän aýtdy, ýok şirk. Üç diýdiler. Uly şirk, kiçi şirk we gizlin şirk. Gizlin şirk näme diýdiler? Riya diýdiler. Şunmy?
Riyada iki bölük bolýar. Şunuňmy? Riyada iki bölük bolýar. Dinden çıkaryan bölegi var, dinden çıkarmayan bölegi var. Dinden çıkarmayan bölegi var, iki bölük bolýar. Şunuňmy? Bilýärmi? Dinden çıkarmayan bölegi. Awa. Näme riyada iki görnüş bolýar. Dinden çıkarýany var, dinden çıkarmaýany var. Dinden çıkaryan näme? Biri imana girenne ilin gözü üçin girýär. Düşündüňmi? İmana girenne ilin gözü üçin girýär. Plana musulman boldy diýdirmeklik üçin girýär. Düşündüňmi? Hasbeten Amerikan, Ýewropan käbir futbolistler bagşlary. Düşündüňmi? Ýöne gyzyklanmaklyk üçin. Orta dil interestiýen bolýar. Ýöne bir gyzyklanmagy islamysan şuňa da girip gören näle gatga. Şu wagtda durmuşundan ýada-ýadanym ütköş kıvat gorasy gelýär. Şunuňmy? Mike Tyson gurlatýar bir gerek. Näme şu musulman bolmaň diýär bolen. Ay men näme pulum kany diýär, gyzlamam kany, olam bulam kany. Ýöne şu durmuşdan ýadydım diýär. Biraz ütköşüklik istedim diýär. İslama girdim diýär. Şu İslamyň helimetini çöwürdi. Köp kuşam alan pört şunuňmy? Amerikan, Ýewropan hem köp aýdymçylary, boksyorlary, futbolistlary şunuňmy? Şol. Riyada näme diýdik? Iki görnüş diýdik. Dinden çıkarýany wa dinden çıkarmaýany wa. Dinden çıkarýan nähilek? Yani asıl imana girenne näme? Riya üçin girýär. Awra üçin, şöhrat üçin girýär. Ya da janyny, malyny goramak üçin girýär. Düşündiňmi? Kim diýilýär bulara? Munafyk diýilýär. Düşündiňmi? Janyny, malyny goramak üçin, awra, kursy, şan üçin, şöhrat üçin girýär. Asıl imana girmekligine iterýän zat näme? Dünýäwi behfi. Başga hiç zat ýok, düşündiňmi? Ya malyny goramak, ya janyny goramak, ya da awra. Buňa munafyk diýilýär. Taýip, dinden çıkarmayan görnüşüm näme? İki görnüş diýdik ona. Bul sogabyň gidirmeklikde iki bölünýär. Riýaň bir görnüşi, sen doly näme? Sogabyň gidirýär. Riýaň bir görnüşi näme? Giren yerinden aňarsynyň sogabyny getirýär. Düşündiňmi? Ýa-ni uly görnüşine bir mysal alalyň. Dinden çykarýan görnüşi bar edi, riýan. Yani bir adam hakyky islamy Allah üçin giyir bilýär, ýöne girenden soň etýän ibadatlarynyň köpüsine sebäp riýa üçin bolýar. Bulam dinden çykýar. Yani namazynyň köp bölüni iliň ölçüne goýar. Düşündiňmi? Agdy beklerine iliň ölçüne goýar. Hac edende iliň ölçüne etýär. Düşündiňmi? Bulam musulmanlar. Bulam näme bolýar? Munafyk bolýar. Emma başda giren nasla Allah üçin girýär, ýöne soň ejizle goýşaýar näme? Soňky etýän ibadatynyň köp bölüni göz üçin etýär, il üçin etýär. Bu adam hem dinden çykýar. Ne dinden çykmayan görnüşi näme etýär? Seni dinden çıkaranak da ýöne sogabyňdan näme etýär? Mahrum etýär. Seni günäkär etýär. Sogabyny koýdurýar. Nähile koýdurýar sogabyny? Seretýär. Bizde käbir ibadatlar we öňü bilen ahyry baglanşykly. Düşündiňmi? Käbir ibadatlar we öňü bilen ahyry baglanşykly. Düşündiňmi? Enne bir ibadatyň öňü bilen ahyry baglanşykly bolsa, riýa diýilýän zat, şoň iň soňuna girse de barynyň sogabyny puç etýär. Düşündiňmi? Emma käbir ibadatda öňü bilen ahyry baglanşykly. Enne riýa şoň ahyryna girdim diňe ahyrynyň sogabyny giderýär, öňüniň sogabyny giderýär. Misal, inşallah şonu gowy düşünýär. Namaz öňü bilen soňy baglanşykly. Bir adam Allahu ekber namaza girenden Esselamu aleykum ve rahmetullah deyip namazdan çıkyança hemmesi bağlanışkın birini bağlanışkınlar. İnne bir adam Allah'ın ırzalığı üçün lillah, halisan lillah, Allahu ekber deyip namaza girdi. Eginne salam verecek olup durqa riya girdi. Eginne salam verecek olup durqa namazda oturuşunu ovadanladı. Düşündün mü? Namazda oturuyor, salamını ovadanladı. İn soňuna riya girdi. Düşündünmi? Bu şu namazyň sogaby puç. Düşündünmi? Tawbası. Ha? Tawbası. Ya tawba etmese de diňe şu namazyň soňy puç. Şunu diňe bir namazyna. Düşündünmi? Ödüm girenne Allah üçin girdi diýär. Emma namazda girenler riya üçin girse, girenler il üçin girse, bu ýam 100% günah mümkin. Düşündünmi? Emma bu girenne Allah üçin girdi dänim, ýöne şu salam berjek bolup durqa riya girdi. Düşündünmi?
Inne şoň, diňe şu salam berjek bolup durka giren yerinden sogap gitýär diýäsmi, başyndan ahirine sen gitýär diýäsmi? Başyndan ahirine sen gitýär diýäs. Näme üçin? Sen namaz näme? Allahu ekberden salam etsen bol bitewida. Şunuňmy? Şu ortasynda girsin, ahirine girsin, goýa başynda giren ýa. Şu namazyň sogaby mahrum. Şu adamda. Şu adam ölen günahkar, tövbe etmeli. Emma bir awadat ba öňü bilen soňy baglanşyk kıl däl. Buna ýemriýe giren yerinden aňarsy goýa. Mysal üçin öňü bilen soňy baglanşyk kıllar nähile. Men jüýümde 100 000 manadym ba. Şunuňmy? 100 000 manadym ba. Şu 100 000 manadan ama sadaka vermeklik niyet ettim. Şunuňmy? 1 manatdan 100 adama berjek diýdim. Nomuňa 1 manatdan berdim, oňa 1 manatdan, sana şey berdim durdum, sanadım 50 000 mandan paýladym. Hemmesine Allah üçin berdim. Ondan aňardan ýene biri näme sadaka berip dur, bu eýem oňdan paýlap durup bolýan, utandym men näme. Bu näme 1 manatdan paýlaýar diýmesinler diýip näme? Galanlaryň menem iýilim üçin 10 mäsden berdim. Riýa nirde girdi ştada? Ýasynda girdim, şu giren yerinden aňaryň soga puç öňündäki puçdan. Şunuňmy? Desem bul bir-birine baglanşykdylar, 100 mandy bölüp bolýar. Şunuňmy? 100 mandy 100 bölüp, 1000 bölüp edip bolýar. Şunuň. Haýsy köpügünleri ýagiren bolsa diňe şoňky koýýar. Ma öňü soňuny koýýar. Emma namazy Allahu ekberden salamny etşeni bölüp bolanok. Şunuňmy? Allahu ekber diýip girengdençe çykynçaň hemmesi bitip ibadet. Şunuň. Hajam şoňaly. Haja diýip niyet edenden soň te hastan çykynçaň bölüp bolanok. Haş diýip niyete gireninden te çykynçaň sen şunu hemmesi bir ibadaty emele getirýän zatlar. Şunuň. Şoň üçin sen tawafda riýa girsin, şunuňmy ýa Arafa baranda girsin, ýa Muzdelife baranda riýa girsin, hajyň bary batyl toba etmesen. Şunuňmy? Emma käbir ibadat öňü soňy näme bölüp bolýar. Olam ýa-da sadaka, mysal üçin bir goýunyň damagyn çaldym, 30 kilo çykdy, şunu sadaka etjek 5 kilodan dedim. 5 kilodan paýlap atýarym bolýan. Soň iýilgin gördüm men sadaka etýän. Bu gysyk 5 kilodan berýär diýmesinler diýip, onu berip başladım iýilim göz üçin. Şunuňmy? Gysyk diýdirmejek bolup iýilim göz üçin onu girip paýlap başladım. Şu onu paýlap başladymmy? Ödem tobe edip pälimden gaýtmadymmy? Näme? Onu aňyrda paýlap başladım. Puç onun öňkü Allah üçin berenden puçdan. Şunuňdamy? Şoňa feret ýaz. Bir adamyň näme awadasyna riýa girse, nähile halatda dolu şu awadatynyň sogaby gitýär, nähile halatda giren yerinden aňarsy gitýär. Feret ýaz. Awadasyň öňü bilen soňy baglanşyk kılıp bolsa, niýetinde giräýsin dolu toba etmede şu namazyň näme soňy awadasynyň sogaby koýýar. Emma öňü bilen soňy baglanşyk kıl däl bolsa toba etmede giren yerinden aňarsy näme gitýär. Enne riyada da näme istirsallik bir zat bar. Şunuňmy? Istirsal demeklige näme? Sana şu riyan gelip gitmekligi ziyan berenak sen şoň garşysyna gitsen. Şunuňmy? Hasan diýen meri istirsal etsen, ýani şoň ýerine düşüp gitsen. Şoň bek belleme. Şunuňmy? Mysal şu men namaza gawat ýurkam, näme? Bir üçin qırağadyma odanajak boldum. Şunuňmy? Alhama qadymyň sura qadym o gawat ýurun adamlar gelli bolyn. Owadanajak boldum. Şonu riya geldim gelmedi. Inne şuňa näme? Owadanajak boldum bolyn gön näme etdim men estağfurullah diýip içimden tövbe edip näme şu iň üçin owadanajak bolýar. Sen Allah üçin okuýar. Tövbe owadanma şun okuşyňy okun. Owadannaýsam Allah üçin oku diýip men öz garşyma çykdym. Nefsime garşy çykdym. Şurýan gelip gitmeklik ziyan berana. Şunuňmy? Haçan diýenler istirsal etsem. Şunuňmy? Şoň ýerine düşüp gitsem. Öz nefsime garşy çykmasam düşündüňmi? Ha iýil geldi bir owadanna gowunyň näme owadanna diýdi iýil üçin. Denem şu gowunyň isläni şeytanyň isläni etdiňdanym soňky owadannadyň riýa ýerde. Şo gelen pikiriň ýerine gitdiň. Eýerip gitdiň. Eýermek riýa eýerden aýam gitdi. Emma diňe riýa öýdi geldi senem onu iterdiň. Garşysyna çykdyň. O ziyan beranak düşündüňmi? Şoň ulamalar näme diýär? Haçan bir adama riýa gelende şoň riýa sogabyny giderýär. İstirsal etse, ýerine düşüp gitse, nefsine garşy näme görüşmese diýär. Şunuňdamy? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Şuayda bir aýlyň galanlarına inşallah geljek kitaplar.